91-nji rese dersi Süneni Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Imam Tirmizi rahmetullahi aleyhin Süneni Tirmizisinden Ebwabul Jenneden, jennetiň wasfyndan, jennetiň tärifinden, jennetdäki bar ýagdaýlardan Pygamber Hudaýsalamyň aýdan keplerini üýşüripdir. Şondan gelip ýetdik, Babu ma jaa fi sukil jenne. Jennetde bir bazar boljak. Şu jennetdäki bazardan Pygamber Hudaý aleýhissalam öz mübarek keplerini sahabalara aýdypdyr. Rawi riwaýat etýär, An Said ibn Musaýyb rahimehullah. Said ibn Musaýyb rahmetullahi aleýh bi Tabeýilerden, ulamalardan Medinäň ýedi däne fakyhy barmyşjyk, şu ýedi däne fakyhyň birişi. Bi sahabalary gören adam. Sahaba diýip kime diýerler? Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam gören adama diýerler. Onam şu suratynda Seýid bin Musaýyb rahmetullahi aleýh ennehu lakiýe Eba Hureýre razyýallahu anhu. Bir bir gün Hazreti Ebu Hureyre razyýallahu anhu mulagat etýär. Fekale Ebu Hureyre razyýallahu anhu Hazreti Ebu Hureyre razyýallahu anhu ýaňkyny görüp diýär, doga etdi diýär. Es'alullaha en yecma'a beýni we beýneke fi suqil jenne. Eý Seýid rahmet, eý Seýid diýip diýär, men Allahdan dileýän ki men bilen seni ertir kyýamat güni jennetde bir ýerde üýşürsin, şo jennetiň diýip diýär, bazarynda biz bileje gezeýli diýip diýär. Onsoň Seýid rahmetullahi aleýh geň galyp aýtdy diýýär, Afiha sukun? Jennetde meger bazar-da barmy diýdi. Jennet ýeke ýedi gat asmanyň üstünde, arzuha onuň ini es-semawatu wal ard, ýedi gat asman, ýedi gat ýer üýşürseň, bir-birini ýapyşdyrsaň şeýle boljak näme, jennetiň ini şo durşy baglyk, bossanlyk, akarlar baglarynyň aşagyndan akyp barýar, owadan-owadan guşlar baglarynda, halan bagyň, halan miwaň, Halan nygmatyň şoň içinde, şoň içinde bazarlar boljak diýdi diýýär. Onda Seýid Rahmetullahi Efiha sukun, onda şu jennetde bazar-da boljak, onda hawa, Ahbareni Resulullahi sallallahu aleýhi we sellem enne ehlel jenne iza dahaluha nezelu fiha bi fadli a'malihim. Onda hawa diýdi diýýär. Pygamber Huda aleýhissalatu wesselam habar berdi bize. Ki wagty ki ehli jennet jennete girenlerinde her kim öz amallarynyň mygdarynça Derejesiçe, nagadar sogaplar kän, nagadar şu dünýede derejeler gazanypdyr, şonuň barabaryna jennetde olara nygmatlardan, zatlardan, magamlardan, fazyletlerden beriljek diýipdi. Ondan soňra şo jennetde adamlar öz halan nygmatlaryna ýaşajaklar, emma şo günleň bir gününe, Tumme ýu'zenu fi miqdari ýewmil jum'a min eýýamid dunýa, bir gün juma gün bolsa, şu dünýäň günlerinden şu juma günüň mygdaryça ertden ta agşama diýen ýaly şol mygdar wagtyna Allah tebarek we taala ejaze berjek, Näme hakynda? Feýezuruna Rabbahum, ki Hudaýyny görsünler. Şu Allah ki asmanlary ýaradypdyr, ýer ýaradypdyr. Rafa'as semawati bigaýri amed, görünmän duran sütun bilen asmanlary saklap du. Enzele mines semai ma depeden ýagyn ýagdyrýar. La ilaha illa hu, zat ki şondan başga asman ýerde patyşa ýok. El Haý Allah ki diri, El Kaýýum, älem jany saklap duran, la te'huduhu sine, Imrikmeklik oňa ýok, we la nowm, uklamaklyk oňa ýok, Mettekada sahibete, zenanasy ýok, we la welede, oglan-uşagy ýok, Ýut'imu, älem-jahany iýdirip duran şol, we la ýut'amu, Allahy ki iýdirilmeýär, we la ýet'amu, Allahy ki iýmeýär, Leýse kemislihi şeý, zaty ki hiç zat şon ýalak däl, we huwes-semi'ul basir, şenewa we bina, Mä ýekunu min nejwa selasetin, Allah, siz üç bolup gulak goşup gepleşýän nädirsiňiz, illa huwe, meger şo Allah, rabi'uhum siziň dördünjiňiz, we la hamsetin, bäş bolup gepleşýän nädirsiňiz, illa huwe sadisuhum, meger Allah siziň altynjyňyz, we la ednä min zalik, mundan az, we la ekser, mundan kän, we huwe ma'akum ew ma'ahum eýnemâ kânû, şol Allah siz bilen her ýerde bolsaňyz, şol Allany bir gün görmeli we şo taýda şo Alla mulagat etmeli. Näform zat? Allatagala näformlyk ýok, nämetýänlik bar, näjirelik bar. Allada çigunegi ýok, çikaregi bar. Şol älem-jahanda ýeke-täk aýlap duran Hudaýy bir gün görmeli boljak diýipdi. Allah tebarek we taala şu ähli jennet jennetde şol nygmatlarda ýaşap ýören wagtlarynda şolaň jumga günüň dünýäniň jumga günlerinden bir gün mygdarça Allah tebarek we taala wagtlyn-wagtlyn ejaza berjek, Nämeden üçin? Feýezuruna Rabbahum, öz Hudaýlaryny görmekden üçin. We ýubrizu lehum arşehu, Allah tebarek we öz arşyny, öz tagtyny aşkar edip, we ýetebedda lehum, Allah taala özüni kökezjek diýýär. Nirede? Fi rawdatin min riýadil jenne. Jennetiň bir baglarynda, ulakan bossanlyk-da jennet diýerler. Aňyrsy bärsi ýok. Şoň içinde bir has bagda Allah tebarek we taala özüni kökezjek bendelerini. Om tamam ähli jennetlere fetuza'u lehum menabiru min nur. Minberler gurjak nurdan. Şeýle tamam minber, minber, minber. Kulli minberiň özi nurdan boljak. We menabiru min lu'lu'in. Minber boljak lu'lu awadan awadan daşlardan. We menabiru min ýakut. Awadan ýakutlardan minber boljak. We menabiru min zeberjet. Awadan awadan zeberjetden daşlardan minberler boljak. We menabiru min zehebin, owadan-owadan menberler boljak, nämeden? Ýaňky gyzyldan, we menabiru min fidda, owadan-owadan menberler boljak, o nämeden? Ol kümüşden. We yejlisu adnahum we ma fihim min daniyin, aňrybaş eteki derejeli jennet, o taýda bir etek bolup pislik ýok diýýär, fi ala kusbanil miski wal kafur, ol muşkyň, kafuryň bolan beýiklikleriniň üstünde diýýär, tamam jennetleri oturjak diýýär. Sen hesap et, eýni stadion da bir, bila teşbih. Ulakam bir bag, stadiona sen şu wagt baranda näme etýäň? O depeläkde seni oturtýarlar-da, şeýle dälmi? Om hemme kişi ortany gözläp durýar. O jennetde-de ulakam baglaryň içinde Allah tebarek we taala özüni görmeden çilim, mulagat etmeden çilim Allah tebarek we taala öz arşyny kök edip, öz wujudyny, öz zatyny kök edip, şo suratynda gawy görmeden çilim tamam şo bagyň daş-töweregine menberler gyzyldan, kümüşden, lu'lu'dan, ýakutdan, zeberjetden, nurdan Tamam menberler guruljak diýýär. Tamam adamlar jennetide hamşa şo menberleriň üstünde Allah teberek we taalany görmelidir. We şo suratynda ma ýerawna enne ashabel kerasi bi afdala minhum mejlisen. Her bir oturan adam oturan kürsisinde, oturan ýaňky tagtynyň üstünde, oturan menberiniň üstünde, oturan tendesiniň oty her kim özüni beter bir aňyr başly gawy derejede biljek diýýär. Ýöne bir adam menber nurdan bolan bilen, o gyzylda bolanda, gyzyldan ondan derejesi az bolýar-da. Ol özüni pes biljekkä, her kim oturan ýerinde öz oturyşyna, öz oturyşyny beter söýgüli görjek, beter razy boljak. Gala Ebu Hüreýre razyýallahu anhu, bu taýda indi Seýid bin Musaýyp rahmetullahi aleýh geň galyp, Hazreti Ebu Hüreýreden soraýar, Afiha sukun? Oşa taýda jennetde meger bazar-da barmy diýip, Geň galyp soraýşy ýalak, Hezreti Ebu Hüreýre radiyallahu anh Pygamberimiz sorapdyr, Ýa Resulallah, we hel nera Rabbena? O sen ertir kyýamat güni Hudaýymyzy-da görjekmi biz? Şu Allany görmelimi? Bizi ýokdan bar edeni görmelimi? Bu muňa geň galypdyr. Kale naam. Pygamberimiz aýtdy, Hawa, ertir kyýamat güni Allah Taalany görmeklik bar. Soňra Pygamber Hudaý aleyhisselam şu dünýäň zatlaryna mesal urýar. Näparym diýýär, Hel tetemârewne min ru'ýetiş-şemsi wel-kamar leýletel bedr? Eý, Ebu Hureýre, şu Güni görmeklikde, Aýy on dördi görmekligine, aý sen şek etýärsiňmi? Şunda şekiň barmy? Onda ýok, Resulallah, şekim ýok. Kezâlike lâ tetemârewne fîhî ru'ýete rabbikum. Eýni şu forumda aýtdy diýýär, ertir kyýamat güni siz-de Hudaýyňyzy görjek, munda-da hiç bir şek ýok diýen gürrüň aýtdy diýýär. Ve lâ yebkâ fî zâlikel mejlisi rejulun illâ hadarahullahu muhadaratan. Şo jennetede diýýär, tamam jennetede üýşügilla, menberlerde, beýikliklerde tamam otyrlar, Allah tebarek we taala her adamyň özi bilen jüdägäne hususy gürrüň etjek diýýär. Juda-juda gürrüň etjek, Hudaý taala her haýsynyň ýanyna jüdägäne barmakka bir ehtiýajy ýok. Hudaý bir äjip bir zatdyr şo zat, her kim bilen jüdägäne gürrüň etjek diýip otyr. Näjür halyň? Aýtjak diýýär. Hawa, hatda ýekule lirrejuli minhum ýa fulan ibn fulan, eý falanyň falany, Etezkuru ýewme kulte keza we keza, ýadyňa düşýärmi dünýede beý diýdiň, o tada şohy etdiň, o tada beý diýdiň, o tada doga etdiň, o tada falan etdiň, o tada toba etdiň. Tamam şu dünýedäki gürrüňleri Allah tebarek we taala şu ýagdaýlardan diýe şo tada gürrüň etjek diýip. We keza, ha, feyuzekkirehu bi ba'di gadrati fid dunýa. Allah tebarek we taala şony gürrüň edip barşyna On birden de gürrüňiň eden günäleriniň üstüne düşýär Hudaý Taala. Ýadyňa düşýärmi o taýda beýtdiň ha, o falan etdiň ýadyňa düşýärmi? Onda mende utanjak ýa Rabbi, afelem tagfirli sen meni bagyşladyň ki bagyşlaň sen meni. Ýöne günäden gürrüň etdiň ýa Rabbi. Allah Taala aýtjak diýip, ýokul bela, hawa men seni bagyşladym. Fe bi saati magfirati balagta menzileteke hadi. Meniň rahmatymyň, bagyşlamaklygymyň, magfyratymyň giňligi bilen sen şu derejä ýetdiň diýýär. Oňa şeýle Hudaý tarapy bilen gürrüň edip otyr adamlar bilen. Jennetde her kimiň özi bilen jüdägäne hususy, Febeýnemâ hum alâ zâlike, şeýle Hudaý tebarek we teala ähli jennet bilen gürrüň edip duran ýagdaýynda, gaşýethum sahabetun min fawkihim, şondan depeden bir bulut geljek diýýär. Tamam jennetçileriň diýýär, depesine bulut gelip diýýär, bulut örtjek diýýär. Feumtiret aleýhim tyban lem ýejidu misle rihihi şeý'en kat. Oň şondan ne ýaňkydan ne ýagyn ýagjak, ýagyn atyr bolup ýagjak. Şeýle bir hoşbu atyr ýagjak, şu wagta çenli hem şoja hoşbu diýä ähli jennet görmäpdir diýip. We ýekulu Rabbuna kumu ila ma a'dattu lekum minel kerameti. Allah tebarek we taala şony elam etjek, turuň indi, baryň ol bir nygmatlary, ol bir sylaglary ki men siz üçin teýýarladym, baryň şolary alyň, Fehulu meşteheýtum, baryň halal alyň diýip Hudaý tebarek we taala elam etjek diýip. Onuň şonda indi bu turup gaýtjak ähli jennetine nirä garşy? Bazara garşy gaýtjak diýip, jennetiň bazaryna garşy. Fene'ti sukan, şondan diýýär, biz diýýär, bir bazara gelýäs diýýär. Kad haffet bihil melaike, ulukan bazar. Tamam daş-töweregine owadan-owadan perişdeler ganatlary bilen şu jenneti diýip külleýän jennetiň bazaryny gabap goýapdyrlar diýýär. Ma lem tadurul uýun ila mislihi şu wada çenli gözüň görmedik nygmatlary bar diýýär şu bazarda. Näme bolmaly şeýle hi? Şu wada çenli göz görmäpdir-de ýagny we la we lem tesma'l adan we lem tesma'l adan hiç gulaklaň eşitmedik zady ýagny bir zat bolýar sen gözüň bilen görmäpdiriň emme eşidipdirsiň hi hä A hä, falanyň aýtýany ha, şu bilýän şo. Ýo, a sen gulagyň eşitmedik nygmatlar bar diýen, näme bolmaly şo zada? Wa lem ýahtur alal kulub, ýüregiňe düşmedik zatlar, bir zat bolýar sen göreň-ä ýok. Eşdeň-de ýok. Ýöne özüň tahaýýulyň bilen, hyýalyň bilen şeýle-şeýle nygmat, şu form owadan zat, şu form at, şu form sawary, şu form iýgi, şu form içgi, şu form falan. Özüň güman edip bir zat hyýalyňda bejerseň bejerämalla, emma jennetiň nygmatlary, ma lem tadurul uýun, gözüň görmedik nygmatlary, Gulaklaryň eşitmedik zatlary we ýürege aslan düşmedik nygmatlar şo bazarda şu durşy duran nygmatlar doldy. Feýuhmelu ileýna meşteheýna şondan perişdeler biziň halan zadymyzy bermäge durýarlar diýýär Muhammed. Leýse fi leýse ýuba'u fiha we la ýuştera. O jennetde alyp satmak ýok diýýär. Sen halan zadyň meseňki muny alýaň, meseňki muny alýaň, meseňki şo suratynda berlip durjak diýýär. Hatda diýýär Ýelka ahlul jenneti ba'duhum ba'da. Oň dünýede bir ýaşap ýören adamlaň bar seň owal. Bir-birini görýärler jennetide, ony görýäň, muny görýäň. Şondan diýýär, jennetileň biri diýýär, birini görýär diýýär. Görse diýýär, o näforma adam? Ol adam mundan derejesi göňde, egin-başy, tajy, owadanlygy, nygmatlygy beter göňde diýýär ondan diýýär. Feýeru'uhu ma ýara aleýhi minel libas. Oňam şoň nygmatly zatlaryny görüp, wah, meňki-de şu forma bolsa-da diýeni şodur diýýär. Hatda ýetehaýýelu aleýhi ma huwe ahsanu minhu. Ondan-da gowrak edip diýýär Hudaý Tagala şoňa nygmat berjek diýýär. Ýagny ýüregine näme düşse, Hudaý tebarek we taala şo taýda şoňa berjek diýýär. We zalike, o nädip beýle bolýar bi? Ennehu la ýenbagî li ahadin en ýahzene fiha. O şo taýdan diýýär ki, jennetde hiç bir adam narahat bolmaly däl diýýär. Sen şo bir adam dokabin bolýarsyň. Meňki-de bolsa-da, bu-da bolmasa sen biraz gamgyn bolýaň-da. Emma o taýda sen şu dokabinni, hawa peýmady, uçýanny, düýedi, atdy, ganatly atdy, ganatly düýedi, näme diýseň, Allah tebarek we taala şu zat sen berjek naraty ýok. On bu taýda bazarda aljagymyz alýas, tamam diýen zatdan bolýar. Thumma nansarifu ila manazilina. Şondan ne öwrüp diýýär, öz öýlerimize garşy gelýär. Jennetde her bir adamyň öýi boljak. Imanly zenanlardan iki däne zenana we jennetiň hurlaryndan azajygy 70 däne berjek. Her ýerde, her ýerde öýüň boljak. Her ýerde, her ýerde öýüň boljak. Onuň geçen derslerde geçdi ki bir däne göt tikme boljak, bir däne heýme boljak, bir däne çadyr boljak. Ulakallygynyň özi nägadar boldy? 120 kilometr da boldy. 60 mil, 120 kilometr da bir çadyr. Oň, oň o çetinde, o çetinde her ýerinde her ulakan öý, ulakan gasyr, ulakan göt tikmeler boljak. Ki olar bir-birinden yslan ýa küllen habar ýok diýe. Bize urjak şonda öýümize garşy. Oňam näme boljak? Fetetelakana azwajuna feyekulna merhaban we ahlen zenanlarymyz öňümizden çykyp merhaban, hoş geldiňiz, hoşluk bilen geldiňiz, beter gawy edip gelipdirsiňiz, zenanlar öňümizden diýe şundan garşy çykjaklar diýe. Bizi görenlerin şo, Lekad ji'te we inne leke minel jemali afdale mimma faraktana aleý. Eý sen ajap owadan bolup gelipdirsiň diýip aýtjak diýen zenanlar. Sen owal bu taýdan gideňde sen owadandyň. Emma bijire owadanlyk sende ýokdy. Sen indi bu taýdan gidip geldiň, Sen öňküden-de owadanlanyp gelapdyrsyň-da bu diýip diýýär. Zenanalary ähli jennetiň ýaňky häkileriň diýip öňünden ne çykyp diýýär, şeý diýip aýtjakdy diýip. Onsoň ol ähli jennete näme diýjek? Hawa, fenekul, hawa, dogry aýtýarsyň. Inna jalesnal ýewm, Rabbanal Jebbar, dogry aýdýarsyň, biz bu gün Hudaý Tagala bilen oturyşdyk. Allah bize şuny sataşdy, Allah biz bilen gürrüň etdi, şohy etdi, ondan biz bazary berdi, halal adamymyz boldy. Bu gün Rabbul Jebbar, Allahymyz Jebbary gördük. We ýahikkuna en nenqaliba bimisli men qalabna hada. Ol bize laýyk şu diýip diýýär ki, biz o siziň gören ýagdaýyňyzdan owadanrak bolup öwrülmeli. O näme diýip? Ki biz bu gün Hudaýy gördük diýipdir. Oşo bazarlarda Hudaý teberek we taala nygmat baryny goýupdyr. Sahabe-i kiram razyýallahu anhum şo nygmatlaryň barahym hoşlugyna şu dünýäniň kynçylyklaryny berdaş edipdirler we şu dünýäniň kynçylyklaryny näme edipdirler? Şondan şu berdaş edip şu dünýäniň hoşluklaryndan el çekipdirler. Nämeden çürim? Şol jennetlerden çürim. Hemçenki sahaba gelýär. Abdullah ibn Jahş radiyallahu anhu jeňgi ha Bedr bolýar. Jeňgi Uhud bolýar. Jeňgi Uhudda Abdullah ibn Jahş radiyallahu anhu ýaňky Sa'd bin Ebi Waqqas radiyallahu anhu ikisi sahaba bular bir-birine diýdi, jeň başlamaka, ey Sa'd diýipdir Abdullah ibn Jahş. Sa'd näme? Onda gel doga edeýin diýdi. Bir dogaň kabul bolmaklygynyň, bir dogaň kabul etjek bolsaň, kabul etmekligiň ýoly bir ýoly şi. Sen doga et, adamyň ämin diýsin. Sen doga et, zenanaň ämin diýsin. Sen doga et, dostuň ämin diýsin, onsoň dostuň doga etsin, sen ämin diý. Ýani bir dogady gapdaldan ämin diýse, şu doga çalynjak kabul bolýar. Onsoň bu-da şony bilýärmişjik. Abdullah ibn Jahş razyýallahu anhu Sad bin Wakkasa diýýär, şeýle-şeýle gel. Ikimiz doga edeýin diýýär. Men doga edeýin, sen ämin diý. Sen doga et, men ämin diýeýin. Şeýtan doga çalynjak kabul bolýar. Näme doga edeýin? Onsoň her kim öz halan dogasyny etsin. Abdullah ibn Jahş razyýallahu anhu onça Sad bin Wakkas doga etmedi. Ýa Rabbi Allah, ine kem diýse meýdan jeň boljak. Galyban ertir diýýär. Ertir meýdan jeň boljak. Ýa Allah şonda meň öwümden kafirden bir aňroş pälwany öwe çykar diýdi. Meň öňümden şahba-şah gelsin. O maňa dopulsyn, men oňa dopulaýyn. O maňa dopulsyn, men oňa dopulaýyn. Soňra men ony seň ýolunda öldüreýin, onuň maly ganymeti zady-da maňa ýetsin diýdi diýýär. Abdullah ibn Jahş Ämin diýip aýtdy diýýär. Soň Hazreti Abdullah doga etmän durdy diýýär. Ona o doga etdi, Ýa Allah diýdi diýýär, erte meýdan jeň, jeň meýdanyna baramda meň öňümden bir şeýle güýçli kafir çykar. O maňa dopulsyn, men oňa dopulaýyn. O maňa dopulsyn, men oňa dopulaýyn. Soňram o meni öldürsin, gulagymy kessin, burnumy kessin, ertir kyýamatda seň ýanyňa baramda, Eý Abdylla, bula näme? Onda ýa Allah, şu gulak, şu burun seň ýoluňda, seň pygamberiň ýolunda berilip diýä, men diýip diýä, şeý diýip aýdaýyn diýipdi. Oňa-da ämin diýip aýtdy diýä. Oňa diýä, Sad razyýallahu anhu näme diýä? Abdylla menden gowrak doga etdi diýä. Ertir men gördüm diýä, jeň tökenenden soňra diýä, keşen gulagyny, burnuny kafyrlar ýamanlyk edip kesipdirler we şony diýä, bir nahydan geçirip goýupdyr diýýär. We ol gören zatlaryny aýtýarlar meýdanda. Hezreti Abdylla şo meýdan jeňgi Uhudda şeýle bir batyrçylyk bilen uruşýardy, şeýle bir kafirler bilen uruşýardy diýýär, ki diýýär elindäki şemşir döwüldi diýýär. Pygamber Hudaý aleýhissalam şonda diýýär, bir hurmaň agajyny alakana Me Abdylla diýip beripdir halyna. Beripdi alan şo Allah Tagalaň emrine ýaňky diýýär agaç diýýär, şemşir boldy diýýär. O şemşir bilen urşa, urşa, urşa şehit boldy diýýär soňra. Ony haýtan şo şemşiri soram 200 dinara satypdyrlar diýýär. Ýani her dinar bir sekiz tala şo bir gyýmatly gylyç soltan satylypdyr şo. Ýani wede şola jennetiň şowguna şu zatlary edipdirler. Jennetiň umydyna şu dünýäň kynçylykdan berdaş edip, şu dünýäň malan hoşluklaryndan şola el çekipdirler. Şolaň gözüniň öňünde näme barmyş? Jennet barmyş. O bir hadysda gelýär. Hazreti Ali radıyallahu anhu rawi aýtdy diýär. Pygamber sallam aýtýar diýär. Inne fil jenneti lasuqan ma fiha şiran we la bey'. Jennetde bir däne bazar bar ki onda alyp satmak ýok diýdi diýär. Näme? Illa suwaru minar rijali wen nisa. Bir bazar bar diýär. Fakat ekiz diýär. Heleleň ekizi, zenanlaryň ekizi. Bagşda erkekleriň ekizi. Heleleň ekizi, erkekleriň ekizi. Pälwan, pälwanyň ekizi bar diýär. Sen şu wagtda mana bir Arnoldyň ekizini görýäňä sen? Emma olar bölek bölek bolupdy. Boroslyny görýärsiň, ony görýärsiň, muny görýärsiň. Owadandan owadan adam, owadandan owadan zenana. Halam porum-porum suratlar bar diýär. Osam diýär, näme porum bolýar diýär. Feýzeşteha rejulu suratan dehala fiha. Wagty bir adam gawy bolýar, men şijre bolsam-da. Oň şu ekziň içine girýär diýär, şojra bolýar diýär. Bir zenana, bir özünden bir owadan zenanaň ekizi bar diýär, beter owadan ekiz diýär-de. Men şijre bolsam-da, girýär şu ekize diýär, Allah Tagalaň emrini diýär, şoparym bolýar diýär. Ýöne sahaby ikram razyýallahu anhum şo o dünýäniň nygmatlarynyň gybalynda şony gözüniň öňüne alyp, şu dünýäniň nygmatyndan çyma jandan geçipdir şolar. Bilýäň kim adam batyr bolýar bilýäňmi? Bir adam beter batyr bolýar-da. Ol adam eýke ölümden gorkmasa şo adam batyr bolýar. Bir adam ölümden gorkmasa, özi nämeden gorkmaly? Başga zat ýok-da. Meýdana girýär, Hazreti Ali razyýallahu anh özi aýtýar-da, ýaňky Nehjül Belagada gelýär. Mende şeýle bir batyrçylyk bar diýen gürrüň aýtýar Hazreti Ali. Bir leşger bolsun meň öňümde diýýär, bir özüm bolaýyn diýýär-de. Maňa parh edenak diýýär. Meň öňümde bir leşger çyksyn diýýär, men bir özüm bolaýyn diýýär. Bir leşger men bilen bolsun diýýär, bir adam meň öňümde bolsun diýýär. Maňa parh edenak diýýär. Ikisi-de maňa des-deň diýipdir-de. Şo näme diýip, gorkanak. Jeňgi Uhudda wagtyky sahabe ikram razyýallahu anhum Pygamber aleyhisselam bir aýdanyny etmäni öňçä piruz bolýarlar. Pygamber sallam diýenini terk ederler derekli, soňram şikest diýerler. Iki däne leşgeriň arasynda galýarlar. Şonda bir şeýtan gygyrýar, Pygamber öldürildi diýip. Hazreti Ali razyýallahu anh şonda diýýär, men diýýär, dopuldym beýläk-şeýläk aýlandym, Pygamber dirileriň arasynda gözledim diýýär, görmedim diýýär. Ölüleň arasynda gözledim diýýär, görmedim diýýär. Aý, meger-de bolsa Allatagala biziň Şu bolup berşimizden pygamberiň aýdanyna gulak asmadyk, narazy bolup, pygamber asmana äkiden bolmaly diýdim diýýär. Şonda yz ýanyndan gördüm diýýär, pygamber sallam diýýär, bir çetde du, sahabalar daş töwereginde, bildim ki Allah tebarek we taala Hazreti pygamber aleyhissalamy perişdeleň sebäbinden diýýär, muny diýýär gorypdyr diýdim diýýär. Onuň şo suratynda bardym diýýär pygamber sallam ýanyna, onam aňyrdan kafirler bir guruh bolup dopulyp gaýtýarlar bäri. Pygamber Hudaý salama garşy. Şondan diýýär, Resulullah aýtdy diýýär, Ýa Eli, şunuň öňüne geç. Şondan diýýär, Hezreti Eli dofulýar, bir jamata dofulýar. Bir nefer nefer däl, bir 15 neferiň mukabylynda şolara garşy dofulýar. Olar aňry gepler diýýär. Ýa bolsa bäräk gelýär Pygamberimiziň ýanyna, ýa bolsa ýene bir jamaat dofulýar Pygambere. Hezreti Eli Pygamberimiz Ýa Eli, bulaň da öňüne geç. Olar dofulýar. Soňra bular dofulýar. Şeýdip durka, Pygamber Hudaýam şol Hezreti Eliň bir bahadyrlygyny, batyrlygyny, gaýratlygyny görüp näme diýýär? Şeýle şeýle men Eliden, Eli de menden diýdi diýýär-de. Onda Hezreti Jebrail aleyhisselam şol jeňde barmyşdyk. O da diýdi diýýär, men siziň ikiňizden diýdi diýýär. Ýani şolar şu meýdany jeňde şu dünýäniň azajyk ýaşaýşyndan geçmekligi şolar nämäň umydyna asan bolupdyr? O dünýäň nygmatlary, o dünýäň narahym Ha, bir naz-nemetdir ki Allah tebaraka taala jennetde goýupdyr. Onuň şu taýda musulman doganlarym şu o dünýäň umydyna ýaşamaly. Şu dünýäň şu awadanlyklary ki bar, gözüň Hudaý üçin ýummaklyk, şu nygmatlary bar. Entejik aldasaň marahym şony alsaň boljak. Entejik barahym bir harama goşulsaň alsaň boljak. Entejik bir gaty marmar alsaň, gawrak ýaşasaň boljak. Emma o dünýäň nygmatlaryny gözüň astyna alyp, Allah Tagalaň razylygyny gözläp ýaşamaklyk gerek. Allah tebaraka taala towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.